لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Olaryň mähfi etýän gurrunlarynyň köpünde haýry ýokdur. Meger sadaga bermek bilen, ya ýaxşy işini etmek bilen, ya iki adamyň arasyny islah etmek bilen emretse, ol haýrdyr. We her kim ýanky işlerini Hudaňyň rezasyny isläp etse, biz tiyizlikde onun üçin uly sowap bereriz. وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. We her kim özüni mucizeler bilen hak aşkar bolandan soň Hudaňyň Rasulyna muhalif bolsa we müminleriň ýolundan gaýry ýola taby bolsa, biz şonu özüniň ihtiýar eden ýoluny gezdirermiz we şonu dowdaha dahyl edermiz. We ne weýle ýaman baralgajaýdyr dowdah. İnnallaha la yaghfiru an yushraka bihi ve yaghfiru ma dun zalika limen yasha. وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللّٰهِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا. Tahqiq Allah tebarek ve taala özüne şirk getirmegi we özüne başgany şerik garar bermegi be hiç wajh magfirat etmez. Şirkden bärdäki günahlarını özüniň isýan bendesinden magfirat eder. We her kim Hudaga şirk getirse, pes tahqiq şol adam hakdan daş bolup nihayette gumrahdır. İn yed'un min dunihi illa inasan ve in yed'un illa şeytanan maridan la'anahullah ve qala la attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa. Müşrikler Hudaňy goýup Hudadan gaýry botlara ibadet etýändirler. Çünki müşrikler ekseren öz botlaryna hatırlaryň adynda gypdyrlar. Olar faqat serkeş bolan we togyan eden şeytana ibadet etýändirler. Allah tebarek we taala şeytany lanet edendir. O şol şeytan aýtdy: "Ey Allah, men seniň bendelerinden özüm üçin bir mugarrar bolan pay alarym. وَلَأُضِلَّنَّهُمْ وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ وَمَنْ يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِنْ دُونِ اللَّهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُبِينًا. وَمَنْ şolary gumrah ederin, we şolaryň umidwar ederin, we men şolara emrederin, mallaryňyzyň gulagyny kesip bot üçin aýlandyryň diýip. Pes elbette olar mallarynyň gulagyny gat ederler. We şolara emrederin, Hudaňyň halk eden suratyna tägyr beriň diýip. Pes her kim Hudaňy goýup şeytany dost tutsa, pes ol adam nihayet bir aşkar ziyankardyr. يَعِدُهُمْ وَيُمَنِّيهِمْ وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا. Şeytan olara wa'de berer we umidwar eder. Lekin şeytan olara yalandan başga wa'de berip bilmez. Ulaika ma'wahum cehennem ve la yecidun anha mahisa. Şu tariqa adamlaryň jaýy cehennemdir we cehennemden gutulmak üçin panahgah we gaçylga jaý tapmazlar.